Ata-baba yörelgülerini belen sarpa goýýan hormatly prezidentimiň köklerini gadymetiň çuňluklaryndan alyp gaýdýan türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek bardak tawşyryklary berkarar watanymyzyň ähli ýerine bolşýaly lewap bolatyna da giňden durmuşy geçirilýär. Türkmen senetkerlerinin ellerinden çıkan dünya meşhur verýärçilik we küýdeçilik ýaly el hünärleri özüniň ajaýyplygy bilen tapawutlanýar. Türkmen amal haşam sunuwatynyň milli aýratynlygy we mana goýuldygyna eýe bolan meden ruh gymmatlygy öwrülen ugurlarynyň birem küýdeçilik sunwatdyr. Küýdeçilik sunuwaty öz göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýtmak bilen baý taryhy maglumatlar özüne jemleýär. Mana bolsa ýurdumyzyň şägindäki taryh galalardan we ýaşaýyş meskenlerinden tapylan küýde we keramika önümleriň nusgalary aýdynlygy bilen tasdiklaýar. Bu senedin önümleri bişirilen, sırçalanan we sırçalanmadyk görnüşinde bolup, suw, ýağ saklamak, çal tutmak we beýlik hajatlar üçin ulanlypdyr. Ýyllar geçdigişi kämilleşip kädirki döwürde bolsa bu önümler täzeçi öwüşgüne eýe bolýar. Türkmen küýdegärleri ähli döwürlerde bu önümleri nusgalyk derejede sünnäläpdirler. Umuman küýdegärlik önümlerini taýýarlamaklaryň sunuwatyň ähli ugruny bolşýaly, ulu ussatly we baý tejribäni talap edýär. Sunwat derejesine ýetirilen bu hünär nesilden nesile geçip, kämilleşip biziň döwrümizde çelini gelip ýetipdir. Lewap bolatyna da küýde we keramika önümleri taýýarlamak hünäriniň ýaş nesiller tarapyndan uly höwes bilen dowam etdirilýändigini bellemek gowunuruzdyr. Türkmen küýdegärleriniň çeper däkmetiniň miwesi bolan bu döwrwap küýdeler zamana baplygy bilen tapawutlanyp, olardan öýgüller üçin ýasalan küýde gaplary, şerde sunwat eserleriniň birnäçe türlü şekillerini mysal getirmek bolar. Küýde we keramika önümleri taýýarlamaň usullary bir meňdeşem bolsa, taýýarlanan önümleriň her ýerine küýdegäriň ussatlygyny tapawutlandyrmak bolýar. Şerde önümleriň görnüşlerini we nagyşlaryny ölçeglerini de ul aýratynlyk bar. Bu önümler taýýarlanany ýerli howa şertlerine nazar alınmak bilen olar nagyş bilen bedelenni tebigat gözellikleri we baý taryhy keşipler bilen baýlaşdyrylýar. Netijede her bir taýýar önümde bir-birini meňdemeýän gözellik öz beýany tapýar. Bu önümleriniň ähli görnüşleri taýýarlanany toyun palçyk ulanýar. Ilki bilen toyunun käsitli gyzyl toprak görnüşi saýlanyp alınıp, toyun palçyk suwa edilmek bilen ýürüt usullar bilen belli bir wagt taýýarlanyp goýulýar. Taýýar palçykdan degişli enjamlaryň kömegi bilen gerek bolan önümüň görnüşleri ýasalýar. Önümüň şekli taýin bolandan soňra bedek işleri amal aşyrylýar. Durly nagyşlar, owadan güller, verýärçilik önümleriniň keşipleri, taryhy we zamanabap suratlar bilen bedelen önümler köröde, ýagny keramik peşlerde bişirilmek bilen taýýar görnüşe getirilýär. Çeperçilik we nepislik bilen taýýarlanan bu önümleriň ählisinde de berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnyň belent ruhy öz beýany tapýar. Welatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belent sarpa goýýan, onu öwrenmäge we hasam kämilleşdirmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimiz, arkadalyk gahrman ferdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.